أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم العلماء ثم الأمثل فالأمثل وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هذه دينها رسولي رحمة للعالمين غار درودي بعدد هذه دينها رسولي رحمة للعالمين غار Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşi. Hemmeleriňiz yhlas bilen bawazy belent Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly muhlis mutedeyyin musulman biraderler! Uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin we oňa amal etmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman biraderler! Perwerdigarymyzyň bargahy alysyndan umky kalpdan istid'a edýärin ki Allah Taala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. We ol biraderlerimiz ki belent günüň tawassuty bilen we resanylaryň safahaty majazylaryň tawassuty bilen meniň awazymy her ýerde Ol taryhy Yslam we syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň beýanatlaryny eşitýärler we bularyň silsile be silsile, ders be ders, sabak be sabak olaryň özi hepde be hepde muntazir bolup durýarlar. Olaryň hem yhlaslaryny Allah Taala öz dergahynda kabul we manzur aýlandyryp, tamamy alemi islamga, tamamy musulmanlarga Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syraty taýýyba we uswe-i hasenelerini mihweri zindegi we taryka-i zindegi karar berip, dünýä we ahyretde kamýaplygymyza sebep we zeriýa aýlandyrsyn. Aziz kowumlar, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryh Yslam we Syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 94-lenji bahşy, 94-lenji silsilesi beýan bolmaly. We bul silsilämiziň mowzusy hem Hezreti Seýidina Salmany Farsy Ibnul Islam razyýallahu taala anhunyň taryhy iman afruz wakyalarynyň galany huzurlaryňyzda pişkeş bolmaly, beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Salmany Farsy razyýallahu taala anhu Farsyň Iranyň Isfahan diýen wilaýatynda bularynyň özi zindelik etýärdiler we nowjawan halatynda bular Allah Taganyň mukaddes we mutahhar dinini agtaryp Dünýä we ahyretiň kamýaplygyny agtaryp, Allah Taganyň yşk-u muhabbaty munuň ýüregine dahyl bolup, ol şahzadalygy we ol atasynyň naz-u nygmat-u sermaýa-u döwletlerini terk edip, bularynyň özi çykyp gaýdypdylar. We hanjaha ussatlaryň ýanynda bularyň özi ders okydylar. Bil-ahyra bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mab'us bolanyny eşidip, iň ahyrky ustadyndan olar wafat etjek pillasynda ijaza alyp, bular Arap memleketden Hijazdan baran bir karwanlar bilen öz tamamy jemlän mal-hallaryny hem bulara berip, şular bilen goşulyp gaýtdylar. We bular makamy Wadi Ummul Kuras diýen ýere gelen pillasynda Hazreti Salmany Farsi radiyallahu taala anhuny Osman ibn Sahl diýen ýahudyga satdylar. Hulasa şul ki, Sahih Buharyda Hazreti Salman Farsi radıyallahu anhu özleriniň rowaýaty bar ki bular aýtýar ki men şonuň şekilli bolup ta Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ýetişip müşerref ve İslam bolýança 10 mertebe satyldym diýär. 10 mertebe. On mertebe muny Ýehudileriň özi birek-birine satan ekenler. Bu on nefere baryp bularyň özi gulam bolan ekenler. We iň ahyrky hojaýyny mutawajjih boluň. Medine-i Munawwaranyň içinde Ýehudileriň bir karýasy bardy, Banami, bir kowmy bardy, Banami kowmy Banu Kurayza. Şu Banu Kureýza diýen kowumlardan bir ýehudynyň özi Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhuny satyn aldylar. We munuň özi meni alyp gaýtdy diýer. Wagty ki meni Medina dahyl etdi, hali men Medinanyň adyny hem eşidem ýokdum diýer. We munuň özi öz mantykasyna dahyl etdi. Gördüm ki şol mantykalarda Nahlistanly hurma bag gaty kän eken diýer. We men şol ahyrky danyşment ustadymdan eşidipdim diýer ki, Şol ahyrzaman pygamberiň özi bir hurma bagy köp mantyka hijret edip gelmez diýip eşidipdim diýýär. Gije gündiz dua etýärdim ki Hudaýa meni şol mantyka, şol pygamberiň ýanyna özüň ýetişdirginiň, özüň duşurgynyň diýip dua etýärdim diýip. Wagty ki şol mantyka geldim, Hurma baglara gözüm düşdi, haýsy ýerini görsem hurma bag, haýsy ýerini görsem hurmanyň daragty. Men ýürekden gaty hoş boldum diýär. Hatta kadimtul Medinete, fevallahi ma huwa illa an ra'aytuha فعرفتها بصفة صاحبي وأيقنت أنها هي البلدة التي وصفت لي Hazreti Salman Farsi radıyallahu ta'ala diýýär ki men Medina geldim. Kasam Allah'a men Medinany gören ugruma tanydym ki şo meniň ustadym haýsy sypatyny ki alamat we nyşanasyny ki beýan edipdi. Şol alamat-u nyşanasyny şol Medinede tapdym we men özüm ýakyn etdim ki, ana şu ýeriň özi ahyr zaman pygamberiň hijret edip geljek ýeridir diýip, subhanallah diýip awaz eder. Bilahira men şo ýerde gulam bolup zindelik edip ýörsün diýer. Meni barsa birazrak neferi duşar adam goýany ýok, bazar gider adam el degeni ýok, meninden sorag sowal eder adam goýany ýok. Hulasa men bir gulam adamsym, wezipäm ertirden agşama işlemeklik, agşam ýene wezipäm bilen şol bir öz mesrufiýetim, ýene ertir turup işlemeli şödüp, Pygamberlerimiziň Medine-i Munawwarada pygamberlige ýetişip, mabus bolandan hem habar tapmandyryn diýýär. Soň Pygamberlerimiz 13 ýyllap Mekge-i Mükerremede dawet berip, sahabalar jemläp, musulmanlar köpelip we ahyra Medine-i Münewwerege hijret edip gelipdirler we bularyň özi Mantyky Kuba gelen syllasynda we kabile-i Amr ibn Awf kabile-i Beni Salim Amr ibn Awfyň kabilasyna, mantykasyna gelip, şo ýerde sahabalar duşup, üýşüp duran pillasynda men hurmanyň daragtynyň üstünde aşagynda hojaýynym hurma çöpläp otyrdy, men hurmany ýokardan kakyp berip otyrdym. Şu pillasynda diýer hojaýynymyň emekisi çapalak geldi diýer. Soň gelip aýtdy munuň özi diýer. Allah Taalanyň özi Banu Kaýlany halak etsin diýdi diýer. Ýani şu Medinedäki araplara ýehudiler Banu Kaýla diýer ekeni. Kawmy Banu Kaýla. Şol Medinäniň araplaryny Hudaý Taala halak etsin. Auzu billahi min zalik. Bular men şu bilen görüp gaýtsam, bularyň özi Kubada bir adamyň daşyna üýşüp otyrlar, paýgumber diýip. Ol adam Mekgeden gelipdir. Şonuň daşyna bir azrak neferler bolup üýşüp otyrlar diýip, gelip meniň hojaýynyma gürrüň berdi diýýär. Men hurmanyň daragtynyň üstündedim diýýär. Soň bu habar eşiden ugra meniň endama bir lerze geldi diýýär. Fa wallahi fa wallahi innehu in huwa illa ahadatni al-urwa'u hatta zanantu anni saqitun ala sahibi. Bes kasam Allaha şol gepi eşiden ugra meniň endama şu rakam bir lerze geldi, harypdy ki men hurmanyň daragtynyň üstünden ýykylsam diýýär. Men hurma kakara ýaraman, şu hurmanyň daragtynyň üstüne begençligime, begenjime ýaraşa, men özüm daldyrap galdym, bu aşakdakylaram heýran galdy, bu näme, näme boldy, käbir ýykyljak bolýar diýip diýýär. Soň bul habary hoşy eşidenden soň hurma kakmana ýaraman, men abaýlap hurmanyň daragtynyň üstünden düşdüm diýýär, subhanallah diýip awaz eder. Bul yşk-u muhabbete garaň, bul yhlasa garaň. Wagty ki men düşdüm diýýär, düşenden soň hojaýynym sorady, sen näme üçin wezipäňe dowam bermediň, näme üçin düşdüň? Soň men ýaňky hojaýynymyň emekisine mutawajjy bolup aýtdym diýer ki, Eý doganym, sen şul ýaňky aýdan gürrüňi ýene bir tekrar etginiň men şuny bir eşdeýin diýip düşdüm diýdim diýip subhanallah diýip awaz edip. Sen ýaňy näme gürrüň berdiň? Men hurmanyň üstünde pyllasynda şu gürrüňi ýene bir sapar maňa aýdyp berginiň men şony eşitmeklik üçin düşdüm, ýene çykyp öz wezipäme dowam berjek diýdim diýip. Şu diýen ugruna owalam bir ikisiniň gahary gelip otyr eken, ýygyryp içi köýüp otyr eken, paýgamberlerimiziň şu ýere gelenine diýýär. Bu ýehudileriň içi köýüp otyr eken diýýär. Meniň hojaýynym diýýär, şu rakam bir şapbat gulamyň götüne urdy diýýär, ki gulamyň götünden ot çykyp gitdi diýýär. Şunça gyzyp gitdi gulamyň göti gaty bir şapbat urdy diýýär. We soň yzyndanam maňa syýasat berdi ki, sen gulamyň näme işi bar bu rakam gepler bilen, çyk wezipäňe dowam ber diýip, şu bir şapbat meni urup, ses ýene öz wezipämi men dogruladym diýip. Amma men gulamsyn diýip ol hojaýyndy şol jähetden, men gepini gaýtaryp bilmän ses ýene wezipäme dowam berdim diýip. Ta agşama şu wezipeleri enjam berdim, hurma kakyp, jemläp we hojaýynymyň işlerini, hyzmatlaryny serenjam berip, soň şam nany iýip bolandan soň, maňa wagt bolýardy, pursat bolýardy, soň gije meniň bir işi ýokdy, ýatýardym, turýardym. Soň gije bir azara ýagşy-ýagşy hurmalardan aldym dänigim. Muny bir sebede taşlap, Ümsümjek çykyp gitdim diýer şu pyýada Kuba diýen mantyka Benu Kuraýzadan gitdim diýer subhanallah. Owal akşam wagt bilen ýetip bardym diýer. Görsem şol aýtýan şahsyýetiň özi bir azrak hem diwallary bilen sahabalary bilen paýgamberlerimiz aýtýar bular jem bolup otyr ekenler üýşüp diýer. Bir mantykada. Haýsy biriniň öýünde diýer. Soň men bardym dänigim soradym. Şol Mekgeden gelen paýgamber Muhammed baba diýen sallallahu aleyhi we sellem şol haýsy bolýar? Soň maňa görkezdiler, görsem halkanyň orta arasynda mübarek ýüzleri aý şekili ýalkym urup dur. We çehrelerinden, simaý semerlerinden nubuwwat we risalatyň şöhlesi nemudar bolup dur. Görkezdiler maňa şu şahsyýetini diýip subhanallah diýip. Soň men baryp duşdum, salamlaşdym dänigim ýanynda oturdym, soň menden ahwal purslyk etdiler, Bahaýr barsyň, men nirden geldiň? Men aýtdym diýär, men hem siziň muhlyslaryňyzdan bir muhlys bolýaryn. Hança ha wagtlardan bäri umyt arzuw bar sizi görmeklige. Amma maňa şol ahyrky ustadym bir hem mantykasynyň nyşanasyny aýdypdy ki, Hurma daragt we hurma bag kän bolmaly şo mantykada. Ikilenji nyşanasy Arabyň memleketinde bolmaly. We üç nyşanany şu paýgamber özünde aýdypdy diýer ki şuna. Her wagt şu üç nyşana şoň özünde tapylsa, şonuň paýgamber ahyr zamandyr. Bira çünki ol sadaka almıyor, sadaka ona haram edilen Allah Teala tarapdan diýip aýdypdy diýer. Ikilenji çünki hadiýe kabul etýär, hadiýe berseň, tohfa berseň, tohfany alýar, tohfa we hadiýäni ol Allah Teala tarapdan oňa halal edilen diýipdir diýär. Bu üçlenji alamaty onuň şanasynyň üstünde, çep şanasynyň üstünde muhri nubuwatyň alamaty nyşanasy bar. Ana ony hem maňa aýdyp beripdi diýär. Şul üç alamat meniň ýadymda bardy. Şol jihetden men paýgamberlerimize duşan pillem, owwalyn mertebe duşan pillem salamlaşyp, hal-ahwal soraşandan soň, şul hurmany öňüne goýdum diýýär. We aýtdym diýýär ki, mana şul hurma men tarapdan size sadaka diýdim diýýär. Siziň özüňize şul sadaka, şuny men tarapdan kabul ediň, men ihlas edip alyp geldim diýdim diýýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar diýer ki, Nahnu ma'şarul anbiya hurrima aleyna sadaka. Bizler pygamberleriň cemaati ki pygamberlerge Allah Taala'nın özi sadakayı vaciba ki bunun özi usalatu amwalinna merdimleriň mallarynyň ýuwundysy bolýar. Merdimleriň mallarynyň kiri bolýar. Muny almaklygy bizlere haram aýlandyran diýipdir. Subhanallah. Allah Taala şunça öz pygamberlerini izzetde, ehtiramda saklan ki, olar garyp we miskin bolsa hem merdimiň mallarynyň ýuwundysyny we kirlerini muny päk saklan eken. Şol jihetden bizler sadaka almıyor. Sadaka bizlere haram diýdi diýär. Amma muny Allah Taala meniň sahabalaryma, garyp, fakir ummatlaryma halal aýlandyran şol jihetden sahabalaryma beraber diýdi diýip subhanallah. Soň men alyp sahabalaryň öňüne goýdum, sahabalar muny taksim edip paýlaşyp iýdiler diýip, amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma hem almadylar hem we iýmediler we aýtdylar ki sadaka maňa haram diýdi subhanallah. Soň ýüregimden aýtdym ki, ha, ana owwalky alamat we nyşana seniň bu çotlaýan adamyňda tapyldy diýip ýüregime bir itminan geldi, ýüregime bir etimat geldi diýýär. Soň ijaza aldym dänim, gaýtdym giç boldy diýýär. Amma has bir tefsili gürrüň aýtlara bir ýerde wagt bolmady diýýär. Soň gaýdandan soň ýene bir iki gün ýa üç gün ötüpdi. Ýaňydan bir gün geldim diýýär. Bir azrak hurmany alyp, soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem öpülläsinde Medine-i Münewwera gelen eken diýýär. Medine-i Munawwara. Medine-i Munawwara gelen eken, soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge duşdum, mulakat etdim däligim, ýene bu kurbany piş etdim, aýtdym ki, ýa Resulallah, siz sadaka-ha alaňyz ýok ekeniňiz, sadaka ýeňiz ýok ekeniňiz, mana bu men tarapdan size bir tohfa, hediýe, muny şahsan özüňiz üçin äkeldim diýdim diýip, subhanallah, diýip, Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, ýeri ki, maşallah, Allah Taala kabul etsin diýip, muny aldylar dänigim, özleri hem iýdiler, sahabalaryna hem takdim edip berdiler diýip, subhanallah diýip owaz eder. Soň bu ikinji alamaty meniň ýüregime tasdyk boldy diýer ki, munuň özi hibany kabul etdi diýer ekeni. Soň ýene gaýtdym diýer. Gaýdandan soň ýene bir näçe günden soň bardym, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem olaryň özi Jennetul Bakiýada, Bakiýe Garkatda sahaba ikramlaryň haýsy biriniň jenazasyna iştirak edip, şonuň Tejhiz-u tekfinde we şonuň definde tedfinde iştirak edip kabrystanlykda Pygamberlerimiz sahabalar bilen haýsy bir wafat eden adamy defn edip otyr ekenler diýýär. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemle salamlaşdym dänigim öňlerinde oturdym diýýär. Öňlerinde oturdym, ahwal-purslyk etdiler. Soň ýüzlerine köp mutawajjih bolup garadym dänigim, agzymdan aýdyp bilmän, jaýymdan turdum dänigim, Pygamberimiziň yzlaryny ötüp oturdym diýýär. Subhanallah. Garaň adaba garaň, ehtirama garaň. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özleri ferasaty Pygamberlik bilen aňladylar ki, şul şahsyýat alamaty nubuwaty meniň arkamdan görmekde halyýa subhanallahyň awazy bilen. Soň Pygamberimiz men yzyna ötüp oturandan soň, munuň öz köýneklerini göterip, diýer, mübarek kärlerini göterip, maňa şanlaryny görkezdiler diýer. Görsem şanlarynda möhri nubuwatyň özi halka bolup, gyl bilen örülip gurşalan mübarek Möhri nubuwatyň özi pygamberlerimiziň mübarek şanalarynda bar eken diýip. We muny gören ora durup bilmedim jaýymdan böküp turdum dänige öz ýüzlerimi şuňa süýkäp bir sakaldym diýer. Öpdüm, okşadym. We soň pygamberlerimiziň öňlerine öpdüm dänigim aýtdym ki, ýa Resulallah, Maňa kelime-i şehadet, kelime-i imany talkin beriň, men musulman boljak diýdim diýip, subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem maňa kelimäni öwretdiler. Musulman boldum. Soň Pygamberimiziň ýanynda şo ýerde oturyp, Ey Abdullah ibn Abbas, Saňa aýdyp berişim şekilli edip, kyssany owaldan ahyrynaça pygamberlerine şöyle aýdyp berdim diýip, subhanallah diýip. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem meniň hakyma dua etdiler diýýär. We bu gepi eşidenden soň mutawajjih bolan sahabalar hemmesi daşyma üýşdüler diýýär. Şol kyssany owaldan ahyrynaça atamdan nädip gaýdanymy, närakan jaýdatlary tek terk edip, Hança naz-u-nematlary terk edip, hança-ha ussatlaryň ýanyndan ders alyp, hança-ha mertebe satylyp, gulam bolup, har-u-zar bolup, derbe-der bolup gelenlerimi aýdyp berdim. Sahabalar muny eşidip aglaşdylar, Pygamberlerimizem agladylar diýip. Soň Ansar sahabalar jaýyndan böküp durdy ki, Ansar sahabalar Salmanu minna ya Resulallah ya Resulallah Salmany bizlere beriň Salman bizleriň doganymyz Salman bizleriň jemmegimize dahyl bolsun diýip bular şo diýip böküşip durdular diýip subhanallahyň awazy bilen. Salmany bizler bakjak, bizler garajak, bizler dogan etjek, bizler gözlejek, bizler muňa jaý berjek, watan berjek, nan nafaka berjek. Salman bizlerden ya Resulallah bizlere Salmany beriň diýip Bu sahabalar şöyle gygyryşdylar diýip. An muhacir sahabalar böküp durdular jaýyndan paýgamberden hüjret edip gelen sahabalary. Bular ya Resulallah Salmanu minna ya Resulallah Salmany bizlere beriň. Salman bizler musulman doganymyz bolsun. Salmany bizler aljak diýip bular şöyle paýgamberlerimize öz bularyň özi arzlaryny peş etdiler diýip. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gördüler sahabalaryň yşk we muhabbetlerine, musulman doganyna närakam kömek edýärler. Musulman doganyna närakam muhabbet edýärler. Musulman doganyna närakam yhlas edýärler. Bu uzakdan watanyny taşlap bir watan bolup gelen musafirga musulman bolandan soň. Ensar sahabalar ki bizler muny özümize dogan etjek. Muhajir sahabalar ki bizler dogan etjek. Hemmesem bir dogan lekin hyzmat etjek şuňa diýýär. Şuňa ikmalat etjek bizler diýýär. Şuňa kömek etjek bizler, hyzmat etjek bizler diýip, iki guruh hem bularyň her haýsysy öz wepadarlygyny, yhlaslaryny izhar edip otyrlar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, Salmany ikiňizden berjekdä diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Salmanu minna ahlel beýt. Salman Ansar sahabalar sizleriň hem doganyňyz. Muhajir sahabalar sizleriň hem doganyňyz. Amma Salman meniň ahli beýtimden, meniň inagamdan diýdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Soň bu diýenden soň ýa Resulullah siziň doganyňyz bolsa, siziň ahli beýtiňiz bolsa bizleriň hemmämiziňki diýip olaryň özi hoş bolup oturdylar diýip subhanallah diýip awazy bilen. Garaň aziz homlar, bu sahabaý kiramlaryň yhlasy, muhabbeti öz doganlaryna şul andaza barsa garyp bolsun, biçara bolsun, musafir bolsun, uzakdan gelen bolsun, maly döwleti hiç närsesi bolmasyn, amma imany, yhlasy bar bolsa olar özlerini dogan etýärdiler subhanallah bilen. Şol jihetden Musulman asyl Al-mu'minu ahul mu'min, al-muslimu ahul muslim. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, musulmanyň hakyky dogany musulman bolmaly. Eger neslu nesepde musulman bolmasa, senin neslu nesebinde inagaňda ol senin doganyň däl, gerçi zahyran senin inagaň bolsa hem. Ol senin perzendiň däl, gerçi zahyran senin perzendiň bolsa hem. Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselamyň perzendi iman getirmedi, atasynyň pygamberligini kabul etmedi, ol hem şol tufanda gark bolup gitdi. Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, Hudaýa, meniň oglum, meniň perzendim, meniň neslim, e, meniň neslimden Sen özüň aýdypdyň ki, seniň nesliňe, seniň perzentleriňe nejat berjek seniň tabedarlaryňa diýip. Meniň oglum halak boldy, ýa Allah, muňa nejat bermediň diýip Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselam aýdan pillesi Allah Taala eýlan etdi ki, innehu leysa min ahlik. Innehu amalun gaýru salih. Eý Nuh, ol ogul seniň perzendiň däl, seniň nesliňden däl diýip subhanallah diýip. Näme üçin ki ol amaly gaýry salih. Ol musulman däl, imandar däl, seniň pygamberligiňe iman getirmedi. Seniň Rabbyňa iman getirmedi, seniň diniňe iman getirmedi. Şol jihetden seniň aýalyňdan, seniň puşty kemeriňden bolan bolsa hem seniň perzendiň däl diýdi subhanallah diýip. Şol jihetden aziz homlar bizleriň hakyky perzendimiz ol perzendi ki, onuň ol takwadar bolsa, imandar bolsa, salyh we perhizgar bolsa, bizleriň hakyky doganymyz, gerçi bigana bolsa hem ol musulman ki, ol imandar bolsa, salyh bolsa, takwa bolsa, perhizgar bolsa bizler ony özlerimize dogan tanymaly. Özlerimize inagat tanymaly. Özlerimize kowmy garyndaş tanymaly. Sahabalar şekili onuň ikmalatyny etmekligi köwüş etmeli ki, biziňki-de biziňki boluşmaly. Maňa gerek däl-de maňa gerek däl bolmaklyk bir musulmanyň, hususan bizleriň sahabalarymyzyň syraty däl. Subhanallah diýip awazy bar. Hazreti Salman radıyallahu ta'ala aýtýar ki, soň pygamberimiz maňa aýtdylar diýär. Hakyma dua etdiler. Sen Şul hojaýynyň hyzmatynda Allah Taala saňa mukaddar edipdir, takdyr edipdir gulamlygy, gulamlygy, bendeligi, esirligi. Sen istikamat etginiň, sabr etginiň bir wagt geler ki Allah Taala seni azat eder diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Meniň hakyma dua etseler diýär. Soň men pes gitdim diýär baryp Şol hojaýynym hyzmatynda bolýardym, gäpler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip duşup gidýärdim diýär. Amma pygamberlerimiz şol dahyly işler bilen masrufiýet bilen, meşguliýet bilen maňa has tawajjuh edip bilmediler. Şol jihetden men Gazwe-i Bedirden Gazwe-i Uhud'a hem şerik bolup bilmän galdym, gulamlykdan çykyp bilmän, gaýdyp bilmän. Soň şol iki gazwe ötenden soň has ýüregime täsir etdi diýer. Bir gün özüm gelip aýtdym, ýa Resulallah, men gulamlykdan çykypam bilem ýok. Wa meniň özüm siziň bilen bile sizden difa edip, duşmanlaryň, kafirleriň mukabelasynda meniň özüm jihad edip bilem ýok. Men bir musulmançylygym seýit tarikada pişem alyp gidip bilem ýok. Bir raý halyny maňa aýdyp beriň diýdim diýip subhanallah diýip Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Salman, sen özüňi mukatap etginiň. Maly kitabatyny Allah Taalanyň özi üzüp berer diýdi Subhanallah we Mukatebiň manasy ki sen öz hojaýynyň bilen hatlaşgynyň. Hojaýynyňa aýtgynyň ki men kança pul tapyp bersem sen meni goýup barjak azat etjek diýip aýtgynyň hojaýynyňa. Hojaýynyň aýtsa ki pelança pul, pelança tylla, pelança nukra diýse, näme şert goýsa şertini kabul etginiňde hojaýynyň bilen hatlaşyp meniň ýanyma gelginiň diýip Subhanallah we Beren dawadan Subhanallah. Bolsa paýgamberlerimiziň difa etmekligi öz ummatyndan, öz sahabasyndan, öz dostlaryndan difa etýärdi. Sen puluň gamynda bolma, karzyň gamynda bolma. Kança pul aljak diýse, sen şonuň dilinden bir hat algynyň dänigim, soň meniň ýanyma gelginiň, Allah sanyň özi üzüp berer we seni gulamlykdan nejat berer diýip Subhanallah diýip Soň Hazreti Salman razyýallahu taala anhu aýtýar paýgamberlerimizden bir hoş habarlygy eşitdim dänigem bardym hojaýynymyň ýanyna diýer. We baryp aýtdym diýer. Baryp aýtdym ki, Eý meniň hojaýynym, şunça wagtlap men saňa hyzmat etdim, zähmet etdim. Men hal ýörün ki indi özümi azat etsem, Sen meni kança pul alyp, kança maly dünýä, kança maly döwlet alyp sen meni azat etjek goýberjek diýdi. Soň onuň özi awwala hat sen seni goýberjek diýdi diýdi. Soň ma ýalbar berdim, ýalbar berdim, soň bir ahyra bunuň özi halan ýok, sen meniň e, munuň işinden gaýtmaklygymy, näme üçin meniň hyzmatymy, meniň sadakatymy, meniň diýanatymy, meniň işlerimi görüp munuň özi Meni goýbarasy we satasy gelen ýokdy diýýär. Amma bar hem onuň göwnüne geldi ki, şul bir näçe şerti goýaýyn, şul ýalbaryp ýatyr, kabul edip bilmez we gulamlykdan çykyp bilmez diýip maňa aýtdy diýer ki, bir şerti maňa şul, sen 300 dub hurma ekdänigim maňa bir hurma bag gurşap ber, şol hurmanyň özi Gögerip, miwe beren ýyly soň seni azat etjek diýdi diýýär. Miwe beren ýyly. 300 dub hurma ek diýdi diýýär. Hurmanyň özi 3 ýylda, 4 ýylda hiç kemala gelýär eken, onuň özi miwe gelýär eken-de. Her kança ýagşy garaşsan, gözleşsen. We soň yzyna hem aýtdy, 40 ukiýa tylla. Her bir ukiýanyň özi 40 däne tylla bolýar. 40 däne tylla. Bir ukyýanyň özi 40 som tylla bolýar türkmende som tylla diýip. Şu tylla takryban 25 müň, 30 müň rupiýa her bir som tyllanyň kyýmaty bar. Hasaplap görseňiz ol kançalik afgani bolýar onuň özi. 40 ukyýa tylla her ukyýanyň özi 40 som tylla bolýar. Ol köp zat bolýar, şonça tylla Sen getirip berseň, ana ondan soň seni azat etjek diýdi. Soň çünki maňa paýgamberimiz aýtdy ki, näme şert goýsa kabul et diýipdir diýip, şol şertden kabul diýdim diýip Amma ýüregime bir hasrata düşdi diýär ki, munuň hurmasyny ek, haçan ekip bolar, bagyny haçan gurşap bolar, bu haçan miwe berer, munça som tyllasyny munuň haçan üzermikäm diýip ýüregime Howasat düşdi, gorky geldi, gam basdy diýer lekin şonda hem meniň özüm Hudaý Tagaladan bir rahy nejat diläp, munuň bilen diýer, hat ýazyşyp diýer, hatlaşdym diýer, subhanallah, senetleşdim diýer. Ana ondan soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldim diýer. Ýa Resulallah, mana hatlaşyp geldim, senetleşip geldim. 300 dub hurma ekip bermeli boldum, bir bag gurşap bermeli boldum. Şol bag ýetenden soň men azat bolmaly boldum. Ol bag ýetenden soň hem 40 ukyýa, 40 ukyýa tylla bermeli boldum, ýa Resulallah. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, seniň bul söwdaň köp bir kemaýyl söwda diýip, subhanallah. Bul söwdaňda sen utupsyň. Sen kemaýyl etsin, sen nejat tapypsyň, sen zyk bolmagynyň, perişan bolmagynyň, hoş bolgynyň diýip, subhanallah. Näme üçin ki sen öz imanyňy satyn alypsyň diýip, subhanallah. Imanyňy satyn alypsaň, bu müşkülatyny Allah Taalanyň özi hal eder diýip. Soň sahabalar üýşüp otyrdylar diýýär. Nahalyňyz wagtsyz täleý edýär. Aýtdylar diýýär, o sahabalar, Salman doganyňyza kömek ediňler. Awwalky şertini munuň purra edeli. Salman doganyňyza kömek ediňler, nahal jemläňler, nahal diýdi diýýär. Ýagşy-ýagşy nahallaryňyzdan getiriňler, kança hurma nahallaryňyz bar bolsa diýdi. Sahabalar çapalaşyp gitdiler diýýär. Birini görsem on düýp nahal getirip ýatyr, birini görsem 15 düýp nahal getirip ýatyr, birini görsem 20 düýp nahal getirip ýatyr, birini görsem 30 düýp nahal getirip ýatyr. Getiriberdiler, getiriberdiler. 300 düýp nahaly bir sellemde üşürdiler diýip, sahabalar diýip, subhanallah diýip. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, nahallaryň üstüni ýapyp goýup, damarlarynyň üstüni meni iberdi diýär. Sen bardaniga şol haýsy ýerden iki hojaýynyň ýer görkezse, şo ýerden 300 düýp gamy getdi diýär. Subhanallah diýip. Gamy gurşagyny, gamy ýetenden soň meniň ýanyma gelgin diýdi. Men bardym yani gamy üç gije ýatman gündiz dynman 300 düýp gamy gurşadym diýär. 300 düýp gamy şo görkezen ýerden gurşadym diýär. Muny gurşandan soň gelip aýtdym ýa Resulallah men taýýarladym gamyklary, naharyň jaýlaryny. Pygamberlerimiz özi öňe düşdüler. Maňa we birnäçe sahabalara bu nahallary götertdiler, ýani paýy ýaly meniň bile. Şol mantyka gitdiler diýär. Garaň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz ummatlaryna etýän yhlaslaryna, wepadarlyklaryna bardylar görkezdim ýa Resulallah maňa hojaýyn çörüni maňa berip ber diýdi. Mana gurşap goýan gamytlarym. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Başga hiç haýsyňyz gorlanyp gorlap oturmaň, meniň elime getirip bermeriň. Meniň elime Pygamberlerimiziň eline bir bir dana hurmany getirip bermedik. Pygamberimiz Bismillahirrahmanirrahim diýip, gämiklere hurmany goýdy. Yzyndan bir sahaba topur taşlıyordy. Men topur taşlıyordum şöyle bir tarapdan hemmesini özi ekip çykdy, goýup çykdy hurmany diýip, subhanallah diýip. Soň Pygamberimiz bereket duasyny etdiler dänigem, Salman hurmalaryňa ýagşy garaş we haýyr inşallah merduň hurmasy 5 ýyl, 4 ýylda miwe berse, seniň hurmaň şu ýyl miwe berer diýdi subhanallah diýip. Beren awaz aýdyň subhanallah diýip. Äli daragtlar başga hurmalar nahar ekilip, naharyň wagty bolýar, biziň maglumy ki naharyň wagtyndan soň o miweleriň wagty gelýär. Mana şu bilen miweleriň wagtydy, takriben bir ýarym aý, iki aý owal naharyň wagtydy. Naharyň wagty ötüp, miweleriň wagty geldi. Miweleriň wagtynda görsem diýär, başga miweleriň taraplaryna barabar Resulullahyň ekikiden meniň gurşan bagymdan diýär, hurma tutup otyr diýär, subhanallah diýip. Beren awazy subhanallah diýip. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mucizesi. Soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar diýär. Eý Salman! Eý Salman! Nätdi hurma bagyň? Nätdi ýa Resulallah hurma bagyma ha miwe tutup ýatyr. Subhanallah Allahu bilen. Pygamberimiz ýene bir gün sahabalarla bardylar diýär. Bardylar, görse hurma fakat sersem bolup galan bir 300 400 500 ýyl ekenen ýanak bolup diýär, bag bolup galan diýär. Sersel bolup galan Pygamberlerimiz joýalaryň içlerine girip, aýlandylar, miwelerini gördüler diýip, hoş boldular, begendiler. Salman, seniň azat boljak wagtyň garyp ýetdi diýip, subhanallah diýip. Soň bir düýp hurmany görüpdir, bol hurma tutmapdyr, nimgury bolup dur eken diýär. 300 düýp hurmanyň içinde bir düýbe hem guramapdyr, subhanallah diýip. Amma bir düýbe nimguryrak bolup dur eken diýär, miweden tutmapdyr diýär. Hojaýynam şert goýan eken ki 300 düýp hurmanyň hemmesi tutsa ondan soň sana azatlyk berjek diýip bu ýazylan eken diýip senedinde diýip. Soň pygamberimiz şuň duşuna gelip garap durdy ýokary aşagyna diýip. Soň yzyndaky sahabalara garap aýtdy ki şul hurmana men dürtem ýok şunu kim dürtdi diýdi subhanallah diýip awaz eder. Hazreti Omar radiyallahu anh aýtdy ýa Resulallah Bir düýbüni menem dürtüp göreýin diýip, şul düýbä men dürtüpdim diýdi diýip, subhanallah diýip awaz eder. Bilen awaz eder, subhanallah. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Ey Omar, Allah seniň pygamberiniň eken daragty bilen seniň eken daragtyň ortasynda fark bar diýdi diýip, subhanallah diýip awaz eder. Şol jähtden sen maňa aýtman muny ekipsiň diýdi diýýär. Pile äkeriň diýdi, pili getirdi, muny gopardyk diýip, goparandan soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýaňy özleri oturypdyr, ýaňydan suw guýdurdy, ertesi bul hem miwe beripdir diýip, subhanallah diýip awaz. Beren awaz subhanallah. Ummaty bilen pygamberiň ortasyndaky eken daragtyň ortasynda mana şu fark bar diýdi diýýär. We Allah tebarek we taala ummaty bilen pygamberiň ortasynda fark goýan diýdi diýýär. Hojaýynym aýtsyn diýer, mana hurma bagyny teslim al. Hurma bagyny teslim aldy, amma 40 ukiýe tylla galdy. Bul gam basdyryp dur diýer. Inşaallahu aziz aýynda mejlisde huzurlaryňyzda balyny beýan ederis, wagtlar hem purra boldy. Allah Taala hemmelerimize Hazreti Salman Farsi radiyallahu taala anhunyň bul wakyýalaryndan ibret almaklyga, sabak almaklyga towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbana taqabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin.